Kemmeğe salam dostlar, Quvmaya daylanın canınız sağ marmanda dostlarım. Kemmeğe'deki bilişiniz yağla ki Porsche vardı, bilyen zattan vardı. Video çekken ben bu nemine yanımda Taylı var. Yürüte Taylı ile sizinle bir video çekmeyi istedim. Neme video çekken bugün? Eğer de vizan tavşıryanız, atkaz alyanız, red alan yağdayınızda yani atkaz alan yağdayınızda neme etmeli? Size şeyle görködeyin. İştayda Taylı ne görüm şulavlamsı. Ne Taylı? Neden tavşırdın vizanı? Birinci sefer İzmir'den tavşırdım. Kimden nereden ne? İstanbul'dan. İstanbul'dan. Yani gittin İzmir'den tavşırdın. Birinci sefer tavşırdım red aldım. Birinci sefer tavşıran ne İzmir'den tavşır ya. Ondan sonra da yani bu Taylı'nın asıl öz İstanbul'dan kimleri yani İstanbul'dan bu da kimin kimliği şöyle İstanbul'dan hem tavşırıp bile İzmir'den hem tavşırıp bile. Gittin İzmir'den tavşırdın. Ne şundan sonra cevap geldi? 10 şu 2 hepte sürüyor. At kadalın ondan sonra ne geldi pasportun geldi ne oldu? Red geldi. Peçat barın şöyle görünüyor açılacak. Aslında seret dostlar ştayda men nemesinden ştayk bası atka peçadın ne ha yani o taydan kan görünen kim atka dalan olsa ne der ştayda bir ştayda gökçe yazgılar görünenler yani son kısmını bärik basan için şoň için bärden men arka tarapından görkezýär yani ne ştay basılýar. Ondan sonra ne boldy Taylı? Dilekçe yazıyorum. Dilekçe yazýan. Konsulluğa can edip internetten nomerini konsulluğa can edip Nira Porsche konsulluğuna can edip Porsche İstanbul'da. Awa. Australyan plancım geldiğinde baryan şöyle 99'dan bilen dilekçeyle tavsiye başka koşmasa dakinen o güven belge onam pelvan olur. Taylı men köptener tanap beren dostum olan için yani şoň için men Tayla dokumentlerini ödüm düzeltmäne kömek ettim. Şu tayda gerekli zatları nägille ki konsolosluğa barýaňyz arda ýazýaňyz şu tayda atkat kim alan bolsa şu tayda plancı madda, dokuncu madda, 10 madda zat maddalar oňça gidýär. Kim alan bolsa görýänler şu tayda atkat ýeňiz şu tayda dilekçe ýazylanda sorýaňyz. Men şu plancı madda, dokuncu maddadan şundan sebäplerden dolayı men atkat alym we vizam täzeden täzeden bir gözaýlamaňyz haýyş edýän ýa şoň ýaly dilekçe zat ýazylýar ony kimse kim düzedip berýän bolsa ýa-da bolmasa kim bilmeýän bolsa men öz Instagram hasamdan ýazyp sorap bilersiňiz elimden gelýän kömek edem. Inni şu taýda atkazalna näme edilýär bärde täzeden tawşyrmak üçin ýani $99 bir tölenýär. Ondan sonra da men bärdäki meselem misal berýän şu taýda bir sanaky kafeden çykardy diýeli Taylyň priglашениýasyny ondan sonra Taylyň priglашениýasyny bir kafeden çykardyk diýeli ondan sonra näme edýär atkadalan ýagdaýyny Tayl şu kafeň özi atkadalanny meselem Tayly diýär ki şu sebäplerden dolayı atkadalypdyr. Siz şu Taylyň vizasyny täzeden gözaýlamaňyz haýyş edýän ýaly ki ýürüte bir ýazgy bolýar o taýda Amerik konsolosluğun kafeň öz açylanyny öz mail adresi bolýar. Şol mail adresden konsolosluğun mail adresine mail atmaly mail urutýarlar. Ana ondan sonra da täzeden vizany değerlendirilýär we şonu bilen näme Tayly? Vizany gaýtdy. Awa. Ondan ýene näme aýtmalatma? Edil şu atkaz alma sebäpleri, näme sebäpden atkaz alyp bilerler? Meselem birinji oçur atkaz alma sebäplerini aýdyn mentide. Eger de bärde siz kimse priglasheni urutýan bolsa bärde meselemine firma açmak katı ansat. Mesela $500 firma açıp bilersinler. Şunu ortalayda ubersinler. Aynen olamak vardı. Uber edip veren nedir? Şimdi dastavk edip veren olarak. Ne için atkaz alyanız? Berde firma açmak ansat. Nereden seyretsen gidette var. $500 firma açıp bilemeden. Kuruluş firma açıp biler. Ondan sonra gidiyor Tayly'ala. Kim mesela Tayly'da firma açacak. Anlardan İstanbul, Belarus, her yerden olanlara diýär men priglasheni düzeltýän bolýa näçematdan. Ay bolýa saňa da $300 men priglasheni düzeltip bereň. Ondan sonra gidýän bärden häkimliğe tawşyrýan. Şo taýda häkimlik sana näçe sanak diýen çykarp berýär. On öz asıl bakasy firma özüň koza priglasheni asıl bakasy $25-30 ýalyk şoň tölew bar. Ýöne gidýär da Tayly näme diýen ondan $300 alýan 10 sanak adamdan ýani $300 alsan näçe bolýar Tayly $3000 mı? $3000 priglasheni alýan. Ondan sonra
özüňe $500 priglaşenýe ýasap firma açýan, ondan sonra sen original peçat bolýar hemmede. Ondan berden konsolosluğa uğratýarlar berden. Ondan sonra näme üçin atkazalýar? O firma hiççilik ýagdaýda hökümete berden nalog tölemeýänler. Näme üçin ondan sonra sana hökümet diýer ki, Polşa hökümeti, eger de sen ýa berdi diýär bize nalog tölemedik bolsaň diýär, hiççilik ýagdaýda täze firma açan bolsaň diýär, näme üçin men sen adamlaryňa viza bereýin diýär. Ýagny şon ýaly esasan ýany atkazalýanlaryň %80%, 70% şul sebäplerden boýunça hani atkaz alyp bilýärler. Ve sen priglaşenýäň näçe çykdy taýl onamaýdyk geçen 45-50 gün. Ortaça berde priglaşenýäler Warşawadan çykardym diýen çat çykdy diýende 30 günde çykýar. Eger gijrak çykdy diýenlerim 45 gün 60 gün arasynda çykýar ve in köpe many 3 aýda çykýan priglaşenýälerim bar. Ondan sonra taýly berde nägilek maşyn gelýär? Ford. Şu taýly Ford minýar. Ford'un bakaty näçe? Näçe aldın? $1,000. Yani yılı näçe 2007 değil mi? 2007. Ford'un yılı 2007-nji ýyl. Probek 200.000'de maşynyň ýagdaýydy gatowy. Yani şu ýalak maşynlardan ana alyp $1,000 dastak edip bilersiňiz. Yani men geçenki videolarymda kim gören bolsa $700, $800'dan başgarak ýa maşyna alyp yani dastak edip biljek mümkinçiligi de. Taýly günlük näçe adam ýa ortaça? Doğru mu? Ağlama. Ve maksimum näçe gazanıp bilerler bätlerenlerine? İnkete $50. İnkes $50. $100 gazanıp bilerler. $100 gazanıp bilerler. Edil şu günlerde görüşüňiz ýaly ki $50'dan $100 içinde dostlar gazanıp bilýäňiz. Şu taýyp gelseňiz yani olam nämeňe bagly? Öz işleyişiňe bagly. Berde gazanýan, alýan, şoňaly ki ýene beýle zatlar, galan zatlar soraulanyňda da kommentariýada ýazyň. Innik videolarda beýlek geçer taýl gelen üçin köp sag bolsun aýtdan hemmäňe de köp sag bolun dostlar.